Dünya Türkmenläriniň Demokratiya platformasynyň Türkmenim kanalyna çykyş edip öňkü garalawçy barada jikmejik maglumat beren aktivistimiz Rozway we oň maşgalasyna da gaty ilhinç ýagdaýda Türkmenistandaky rejim tarapyndan basyşlar, haýwatlar edilip başlandy. Rozwaýyň maşgalasyna edilýän basyşlar bilen baglanyşykly jikmejik maglumatlar Kronika Türkmenistanyň kronikasy sahypasynda, saýtynda, neşirinde çap edildi. Inha mırrazarry we şoň şagallary aýdýarlar inha Döwlet Baýhan, şoň töwereňindekiler rejime hyzmat edýär, rejime işleýär diýip. Eger şeýle bolsa, mırrazarry we şoň şagallary onda näme üçin Türkmenistandaky rejimiň ýal ýaglary, polisiýalary, mehemeşnikleri biziň tanış bilişlerimizde, doğun varnaşlamada haýwat atýarlar. Murat Kurbanow dağlara degmen, şolardan el çekin diýip. Inha mehriban doğanlar. Rejim bilen kim işleýär? Rejim bilen kim dil duşukluk edýär? Ine, mundan soňam karary siz beriň.